İkinci bölük Ustad-ı Muhterem Hacı Abdurrahman Ahun Tenglahun Tatir Tanan cevabiyetinden. Muhterem Müslüman oğlum, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mukaddemeni kulağatın Müslüman oğlum, asl mevzudan haberler vardır. Ki şu mecmu gurunları ki kısmete evvel, kısmete devvam deyip biz başladık ve Allah Teala tevfik bertemin neçe kısmeti varacağım ben bilemek. Ustad-ı Muhterem Hacı Abdurrahman Ahun Tenglahun Tatir Tanan bir yankı Karabulan ahunçuluğundan. O şotada Ustad-ı Muhterem bir neçemin neferin evine bir nöbeti sokanrani veriptirler. O şu nöbeti sokanrani da hem sanki mukaddemede çok ürünmesede koyup verdim. O yeni men koyup verin tam bir ehemmiyeti mevzusu da belli olsun ki şun hakkında keplemeklik çından gerekli. Şotada Ustad-ı Muhterem bir 6 dakika 19 saniye şunun gurrundan sokanrani'nden ketip alıptırlar. O şeyle bir katılıkta bir nihayet bir ihanet tevhin edip ödünün kabul etmeyen cemaatlarından başka cemaatlara şeyle bir yülentir Müslüman doğan ki eğer takdirin şu aytyan keplerini kabul etmeli olsa ki şu takdirin aytyan adamlar çından şeyle olmalı onda deyip onda şöyle adamlara set münafık imansız deyme oluyor Huday hakkasın. Çünkü bir adam ki mezhebin satan olsa mezhebin o da pula satan olsa mezhebin dinini pula satan olsa ecnebilerin hammalı olsa muzdur olsa yeni bir rab olsa biz o adamı Müslüman niye etmeyet doğru değil. Zahiren adı Müslümanlığına gidip verin içinden çın münafık barahim adam oluşuyor Müslüman doğru. Şimdi xahiş ettiğin şol Ustad-ı Muhterem'in şol Müsakanlarını edip barahim şol bir bölünü biz size de yamaşa eştireyli. Ta ki inşallah size de ehemmiyeti mevzu belli olsun ki aya şun hakkında hafız olmayarak adamlar o başka ne kadar ulamalar şun hakkında sokanayı şun hüküm berip berler yadan adam da var şun hakkında ki size de şu belli olsun ki bağın şun hakkında çından keplemeye oturmaklık hiçbir adamın hiçbir gayratlı adamın ve gayratlı ahım olan marahim elinden gelecek dağıtları. Ahun ağa şu bir böyle ki hemen avval tavsiranın ustada koy deyip şu bir böyle kurunu yamaşadan koyup bir tam otur Müslüman doğulam şunu eşittiler. O men inşallah Teala bir şey tevzihatı verip de inşallah böyle kurunları eve alıp gideriz. Mutasibana şu zat bilmeyen adamlar da katil şu mantıkada cesur olup mantıkada geziyerler. Şoların şu mantıkada seyredip şu mantıkada ne olacağını ey millet sizin nadarlığınızdan, sizin düşünmesizliğinizden, sizin ne fehminizden ne mi gurrun? Hani bizim ön kahulluğumuz aytmadıdır zatları. Önkü yol edebi bize Hanefi mezhep olur, Maturidi itikat olur deyip de şoları kovsanız olmayan ilatımızdan. Olur muzdur. Ecnebilerin bir hammalları pul için dinini sattılar. Pul için özü sattılar. Pul için mezhebini sattılar. Şey deyip gelipsin dininizi elden alacak bulup böyle. Hani senin gayratınız? Bes onun için şol akide bizim aralarımızda yayradı. Ecaniplerden el girdi bizim bir beşöylü Türkmenin arasına. Mının başında kaçacak bulup, mının mezhebini elden alacak bulup, bunları diğeri guni edecek bulup, ken ecnebilerden sermaye güzari oluyor. Onun için evvela haberdar olun. Ustad-ı Muhterem'in aydan gurrunun bir bölünü eşittiniz. Kıynataklı Müslüman doğun şu berilen gurrun bir ulaqam bir ahunçulukta ki neçimin nefer şotade evde oti takdirin ödünden maşa yani ödünden maşa kabul etmeyen cemaatler var Türkmen sehrada. Hemçinin ki bidin de kabul etmeyen adamla o cemaatla Türkmen sehrada yok değil ki onlar mezhebe paybent değil. Takdir şolun mukabilına şeyle bir elfazları öz ağzına getirip de aytmaklığı Müslüman doğun bir Türkmen sehrada ulaqam bir narahatçılığa sebep olur. O köp benden gıybet diyen günah kaçırına müptela olup o köp benden de töhmete kalmakına sebep olur. O inki ulaqan şaarda töhmete kalanna muhterem ustadın ödi keşe aydan gurunları bilir. O töhmeti ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında aydıptır. وَمَنْ قَالَ ف۪ي مُؤْمِنٍ مَا لَيْسَ ف۪يهِ Her kimi ki bir imanlı adam hakkında bir gurrunu ayıtsa, bir kefi ayıtsa o da şu imanlı adamda bolmasa aydı diyen kep bolsa ne mi? Bolsa ona gıybet değil diye. Eğer bolmasa ne mi? O töhmet değil diye.
eskenehullahu radgatal khibal. Allah tebarek ve taala ol adamı her kim olsun, ahum olsun, molla olsun, qarası olsun, padşah olsun, hemmeti Allah tebarek ve taala'nın yanına erti kıyamet günü bar yağmız benne olup baracak. Şol benneyi ki şöyle bir töhmete galıptır. Haytı bir zadın hakkında olsa Allah tebarek ve taala'nın radgatal khiballe cayılacak deyiptir. Hatta yahruca mimma qal. Hasan sen şol ne olacak? Bir gün mi, bir yıl mi, 2 yıl mi, 5 yıl mi, 10 yıl mi? Yok. Tadamani ki şu aytyan töhmetinden çıkmada. O şu töhmete sabit edip başarmada şu aytyan ki onun haklılığını, o şu töhmet değerliğini ta şu zamana çellim şol adam ne etecek şu tada şu radgatal khiballe qalacak deyiptir. Sahabeler soradılar ya Resulullah ve ma radgatul khibal. Radgatul khibal ne mi ya Resulullah deyip aydanlarına Peygamber Aleyhisselam aytdı diye araqu ehlin nar ev asaratu ehlin nar şuhumu ehlin nar ve sadidhum. Olli diye Peygamber Aleyhisselam radgatul khibal diyen yerleri cehennemiler yanıp derlep immallarının yağları erip ırın çırık bolup akıp şu doğrultunda varaqim bir akar doğrulanacak bir portip baryan anqip baryan ve şol töhmet turuyan adamları tadamani ki şu töhmetten çıkyanca şoları şeyli bir raylarda oklaq koyacak Huday Teala deyip aytdı. Huday taqqatın. Otam şu taydan Ustad-ı muhterem Abdurrahman ahun teğen ahun taqdir tana men ol awalqı muqaddimede de aytdım. Besen aytyan gurunun hakkında kesen ol bilmeyen ecnebilerden malakın bizim Türkmenistan eldi girdi falan etti deyip aytyardan meni gurununu öğlep aytacak olturamak 100'den 50'si teň aýan gurunun mantagada ýok de, şolar Bağdat teň narahat dadyňa bizde narahat, teň kepleýän dadyňa bizde kepleýär, teniň mübarizat etýän dadyňa bizde mübarizat etýär, teniň oklaşýan dadyňa bizde oklaş ketýär musulman dogan. Emma teniň aýdan gurunun galan 50'si näme? Türkmen sahrada ehli haqa, ol adamlar eki, ol bir jamaatlar eki, ol bir insanlar eki, Hanefi mezhebine amal etjek bolýarlar, şolara teniň aýdan gurunun oloqan bir töhmet taqdir. O şataydan ten ustady muhteremden men haýyş etýän. Şahsan ten ödüňden awal başdan men haýyş etýän. Ondan başda eger barahim ödüňi laýyk bilmeýänmiň bilen oturşmaklyga we biziň ustadlygyny oturşmaklyga ten haýda bir şagirdiň barahim ödüň kabul etýän bolsaň biz senden haýyşymyz ki gel bir jelise hususiýa bir de aýtmaň her kim oturşak bolsa biz gelsin biziň hüjýemiz bar biz teýýarsa diýip aýtmaň biz bir adamın üstüne var barak münazara edenne şomun aňyrtynda yatan marahim bir yaman kepler bar biz ondan habarymyz bar biz de ol oňa meňe satda tejribe edip gördük siz eger münazara etjeňiz çyn bolsa oturşaňyz çyn bolsa neşesi elmiye geljeňiz çyn bolsa inşallah arada bir hususy jaý bir hususy mekaniki netedinki bolsun ne bizinki bolsun ortada barahim bir derfezaýy emniyet bir qyýk-çykyk zatdy bir gejäň içinde bir erti bilen bir türgünartan oturşup da barahim iki tarafta barahim filmler dariyetin ve şu doğrultunda barahim biz gururlar bahs edeyli ve sen ustadı muhterem ki şu millete canın ya sen şöyle yüreğin ağırıp sor barahim gomrahiden takacak bolýardyň şun oloqan bir wagtyn şoňa hakkında inşallah siz öd wezifäňizi bitirip bilersiň inşallah taala ortada bir mekan bellemek sizin boynuňda hususy yer bolsun ýani bir emniyet yer bolsun tarih bellemek sizin boynuňda mowzu bellemek sizin boynuňda on serpentiz biz çağırın men ustaddan bilen gurrun etdim biz inşallah taala sizin üstüňizde barıp şu aýdylan ýerde barahim biz inşallah siz bilen etmekdige çyndan musulman dogan bir gaty bir howat ýani bilen başga çara galmady bilen aýdan kepleň bilen bilen diýen gurrunyň bilen we bilen guran töhmetleň bilen we bilen aýdan gurrunyň bilen biz barahim eger şey diýip ýaşama bolsa Türkmen sarada biz ýeriň aşagyna girenmiz bemerata bir ýerinde defenden ýaşamyzdan gap sen şu aýdan gurunlaň bilen biz näpalym ýeriň aşagyna ýaşamady eger biz sen aýtýan mukabylynda barahim seniň aýtýan kemiň ýalňysyny sabit etmedik musulman dogan ondan sonra muhterem musulman takdir sen millete sen nadan diýmekdigin düşümsiz diýilmekdigin nafahm diýmekdigin o millet biz sen aýtýan kemiň hakynda her kim öz gazawatyny öde eder ýöneme başga bir gurun aýtjak bolýan taňa o gurunşy ustady muhterem Türkmen sarang milleti düşümsiz däl Türkmen sarang düşün millet warak nadan däl Türkmen sarang adamlar nafahm adamlar däl ki oturup iki ahun bahs edenle haytynyň hakyny bilmerýärler. Nälekem şu wada çelimiz üç tarap münazara etdik. Wökýän topula bilen Seyfiye musulman dogallamyzy bilen biz münazara etdik. Ondan sonra ol ýanky Muhammed Can ahun behelke diye kümmette bir Hudaýy sığınmalmaya ewliýalar çağırmalar hakynda biz münazara etdik. We üçleniden de Kelalada Hazır ahun Nowruzy diye ol bir adamy ki awul başdan mezhebi terk edip soňram şu gumrahyň ýzyna şefaati munkar bolup duran adam bilen biz münazara etdik. Şol münazaraň içinde şunyň ýzyna köp-köpden awam çykyp beren adamlar bardy. O musulman Türkmen sahra adamlary hewere düşümli, fehmli
aňy beter gawy oturup bahs edilen münazarada adamlar şunu aňlýar ki hak kim bilen nahak kim bilen. Onu şu taýda musulman dogulam. Biz senden haýyşymyz. Muny aýtman ki ay Bula kabul etmeye, bula düşünmeyecek bolya, bula öz kefim bilye, bula cedeleşe. Sen bilen işin olmasın. Sen vakti maksadın ulu yürüyüş forum hidayete de getirecek olup, şu forum bizlerden korku diýanmasaň, bizim cemaatlarymızdan korku diýanmasaň, millet özi hewra aňgawy, düşümi gawy, bil kabul etmek bilen işin olmasın. Millet gelip münazara etseňiz, millet haýgata aňlaýar. Kim keplep bilmännu, kim jogap berip bilmännu, kim mezhepden çykýarlygyny, kim maraq aýtýan kiminiň aňyna rişo bonyat ýoklugyny Türkmen milleti hewar musulmandan gawaňly. Hemşinani kawada şu münazaralarda naqadar adam ha tawba etdiler. Naqadar ha adamlar düzeldiler. Naqadar ha alyp barýan şu halap şeriat aqideden we amallama ýerine gaýtdylar. Ýa-ni ýanky ahyrky münazaramyz şu ýanky kelalada bolanda. Ýanky hazır Nowruzy diýen adamlary ki ulama-y kelala dermejmu hemme şoňa muhalifdiler. Ona aýtan Allah tebarek we taala tawfik berdi. Men gidip şöyle münazara etdim. Bata gazaý ulama-y kelala. O şo taýda bar şol adamyň ýerine köpden köp adam çykyp ýerdi. Tamam, awam musulman. Musulman çykyp ýerdi. Ve maşalar münazara bolandan sonra o şo münazara bir adab-ı münazarada şonda mutasbana raýat bolmady, qyqçy kan etdiler. Bu hemin hal ki awadan sonra münazara bolmasa millet üçin aňlady ki hak kim bilen. Kim jogap tapyp bilmännu, kim Hanefi mezhebi hareketlemeye, kim şeriaty dogurdurmaýarlyk millet bilip bara. Köp adamlar şol adamyň ýerinden tawuşypdy barahym, 100den 98 musulman dogan şoň ýerinde barahym, aýryşypdy barahym tawba etdiler. O şu taýdan bir hosynna wa muhterem ustady muhterem teňnähun taqdir tana. Sen bir hosynma biziň aramyzda. Biziň ikimiň arasynda bir hosynma. Şu an men gayri muhallet diýen adamlaryň oturuşyp gördüm. Gayri muhallet diýen adamlary men maraqym hususy ýurda münazara edip gördüm. Ýazyşyp gördüm, boluşyp gördüm. Olar bilen hiç wagtda bir ýola gidip bolmaýar. Çoňa diýip, çoňyň bonyady var gatdy. Ola ejmany kabul edenak. Ola ortam mana gıyasy kabul edenak. Ola şoňa men esbarahym bir sizatlary ki kabul etdiýän niptu ýene kabul edenak. Ola bilen ki men çarçuby ähli sünnet we cemaatda Hanefi mezhebi bonyady bilen men bahs edip bilmeýän. Olar ki bu kepler kabul edenak musulman dogan. Emma seniki öz gururunlygyňda iddia etýärdiň men Hanefi mezhep menip gadim ýol bide bolar, falan ýol bolar diýip aýtýardyň ha. Wa huna sen şu taqdir şu aýtýan gururlaryny getir. Şu gururlary getir taky sen şu Hanefi mezhep diýen, bizi özüne Hanefi mezhep diýär taqdir. Sen şu arda gururlary gel mezhep oklaýly, mezhebiň içinde ba gurun ba diýeli, ýok gurun ýok diýeli. Haýdy bir gurun bolsa musulman dogan. Siz mezhepden bize bir delil getirin. Taky inşallah taala ohumsuz biziň marahym keplemäni marahym şol haky kabul etmedi gör musulman dogan. Taqdirin şol aýtýan iddialar bardyr ýanky gurungyny. Men Hanefi mezhep gadim ýol beýle şeýle diýär. Ahuna şo bir beýle gurunga tok goýup ber. Ta musulman doganlam wada men öwdäki aýtjak gurunlarymda şu adyny ikinji beýle gurunşy. Ustady muhterem Abdurrahman Nahun Teňnähun taqdir tanadan men Hanefi mezhepden aýtýan gurunlaryma delil dilecek. Delil sorajak. Maňa barahym jogap berin. Eger Hanefi mezhepden jogap berip bilseňiz, men aýtýan kepim öwrü barýan, men aýtýan kepimden tawba etjek dogry. Men ýamaşlardan CD uraýyn, ýamaşlardan barahym men şoňa gyna ýalňyşyp duryn. Inälekem men tawba etýän barahym milleti men elam etmek menden alyň. Ustadyň şu aýtýan gurunlaryny goýun taky haýgat belli bolsun ki, olam eddaat Hanefi, bizem Hanefi men sorajak atlam bar. Ve siz Hanefi mezhepdämi? Hani biziň öňkü ahulymyz aýtmady zatlary. Öňkü ýol edebi. Bize Hanefi mezhep bolar, Maturidi itiqat bolar. Inälekim ustady muhteremiň aýtýan gurruny biz tada bir hem şoňa gaýt. Sen Hanefi mezhep dälmi? Elhamdülillah bizde Hanefi mezhep. Bizde Hanefi mezhep bolar, hem bizde Hanefi mezhep bolar diýip aýtýar. Maturidi itiqat bizde bolar, bizde Maturidi itiqat bizde bolar diýip aýtýar. Emma tada hani öňkü ahullar aýtmady da muny ýene birdat etmek diýip şi biz ýalak jawan ahullyň orta giripdi şu gadim ahullyň aýdyny tersoronna ştada şähetmen gadim ahullyň dogry bolmalyň gurrun ha şuň üstüne Hanefi mezhepden gurrun etmek bolar. Olahan taqdirlaň tyýlagy, hormaty, ihtiramy hemme dat jaýyna. Emma biz näme diýdi? Ki nägadar ha insanlar başda da ahun ady bilen illa maşallah Hanefi mezhebiň hakykatyny beraber muğetay ijtimai okulady her bir dadyky bolsun, her bir müşkileki bolupdyr. Aýtmapdyrlar, aýdy bilmäpdirler, ýüze galypdyrlar. Haýdy bir uzry bolsun ki Allah tebarek we taala ýany berkim Allah uzry kabul bolsun. Olar aýtman goýupdyrlar we bugun kuşan biz barym adamymyzdan, awrymyzdan, muğetimden geçip aýdypdyk. Ştada hetmin şo ulakantyň taqdir diýerler. Hormatly Abdurrahman Nahun teňin taqdir. Şolanky dogry bolmalymy?
kadim kıyol bolar, kadim yol Hanefi mezhep ya Hanefi mezhep maraqım tereten çekme bolar. Bizim milletimiz şunu kelleti hangi digiri. Ne yaparım bolya? Yaştan yaşa kullan doğru olmalı. Kadim yol okan ne kadar takdirler var. Olan hiyalınız olmalı. Elhamdülillah Türkmen sarada %50'si ulemay hakkani. Elhamdülillah hakkı dünyalar elhamdülillah. Hakkın haytılığını bilýärler. Başarının hakkını aýtýarlar. Emma şu arada mahır muhrat alıp defileştirip şeriatın terten burdatları eminiyette barahim şeydip gelip verilerde var. İnalekim birçe mesal royun. Ustad-ı muhterem ten barahim bir Hanefi mezhep diýerdin. İnalekim şu Tayman Sadır ayı 40 yılı ayet 7 gün tutulýardy musulman dogollum. Mundan awal 40 yıl beri, 50 yıl beri şunu spor ilik gedip ya, emin ilik gedip ya, kabul eten ilik gedip ya, näçe boldy, näçe ilerlekim adamydan, awrymydan, mugytymydan geçip şaýgaty aýtmana durduk. İnalekim ýoş şumult barýamy. Näçe bolady kadim olakan takdirlen kışın hakyna ýalňyz çykdy. Näçe şol haram mezada ilk gedip ýerdiler. Ne yapalım şu haram mezada eminlik gelip ýerdiler. Bugun şu ýaşa golları Wehhabi dip inçemeyler parak inen yamanlar gelip ýerdiler. Şun hakynda kimiňe milyar taş näçenin içine harç boldy. Olan kışın hakynda dogry bolady. He şahadet hem bir daýga ödün stop bur ki onda belli bolýar ne kadar zatlar biziň aramyzda batyryp taklagly. Hanefi mezhep kadim kıyol bolar, kadim kıyol bizde kabul. Emma kadim kıyol haýsy ol Hanefi mezhep musulmandyk. Arada mutaessifana şuna meňeş batyrlyk goýulan zatlar var. Biz adymyzdan, awrymyzdan, mugytymyzdan, hemmen adymyzdan, janymyzdan hatta geçip şu ortaga gelip şaýgatlar aýtmana durduk. Siz bilen Wehhabi ataqdyňyz, olakan takdirlerini aýtmapdyr da diýip inäleken moda birçe nemuna şi. Olakan takdirlerini aýtmada elhamdülillah mantagdan aýdanlar da boldy. Diýerler de boldy. Ama umumy suratynda bolmada her kim öz elinden gelýän migdarsa ahlakdan aýdanlar hem boldy elhamdülillah. Emma çünkü ol kadim tertip öz jaýyna jaýlaşandan bilen jaýgat bolandan öz taraf mukabil näkin şol Wehhabi bilen falan dip töhmete bagladylar. Emma sen şunu görýäňa näçe ýyldan soňra näçe boldy kadim kıyol aýtýanyň ýalňyz çykypda bir jedid ahullan aýtýana dogry bolady. Biz jedid bir ýol götürecek oturar musulmandyk. Biz jedid bir ýol götürecek oturar. Sen takdir näkim aýtýardyň ahym. Bir de Hanefi mezhep bolar, bir hem bolar diýip takdir. Siz Hanefi mezhep diýermi? Elhamdülillah takdir. Bir Hanefi mezhepdir. Siz Maturidi etkab bir de bolar, bir de şoňa bolar diýip aýtýar. Emma inşallah taala inni gurrun meni öwetreýin. Ustad-ı muhteremiň mundan meýlek böleklerde her gaýsynyň başynda Ustad-ı muhteremiň bir bölek aýdan gurruny aýdyp, men Hanefi mezhebiň bunyady bilen Ustad-ı muhteremiň sorzaklatlanma. Maňa jogap berdiler. Ço ustadyň jogap berdin. Ço şagirdler jogap berdin. Jogap berjekler fezaý mejazyda bolmasyn her kim gepdi ha biziň delilimiz bi. Sen deliliň öz ýandy özüňe delil. Tenegar aýtýanyň çyn bolsa inäleken Ustad-ı muhterem senden we seniň şagirdleriňden we seniň ýylyňa çykyp beren adamlardan men şu aýtýan zatlamda Hanefi mezhepde ýok diýip musulmandygyň mezhep maraqyn delil sorýan. Mezden ira alacak şun hakkında. Mezden intikad edecek şun hakkında. Emma sizin eger deliliniz var olsa, sizi o taraftan yatan yanından atmaň. Yani başta da aýtdym ahim. Gelin inşallah bir mekany hususida, bir taýini değil tarihini beledin, mowzuhyny beledin, otur söýleň, açyk söýleň. Biz nahak mı? Koy millet bir tanysın. Sizin alyp berýän ýoluň ýalňyşmy? Musulman doguşundan tawba diýdi. Biz näme edin ahim şu ýaşlaşymyz bilen. Ustad-ı muhterem şol böyle kurunu goýup ber. Böyle kurun mowzusyny Ustad-ı muhterem hadisi okuýa, ýa-ni hadisi ýa-ni Kâb ibn Aslamyň hadisini okuýup da şoda da peýgamberiň ýanyna elini gawşyryp hytmatdan aýrylmapdyr diýen bir gurrun aýtýar. Men şu gurrunyny gurrunma Hanefi mezhepde başyky ahym molla ulamalaryň ýanyna, haýdy bir tylykly adamyň ýanyna elini gawşyryp durmaklyk, inäleken namazy dursun ýalak musulman dogun şeýme dogry. Ustad-ı muhterem aýtýan gurruny goýşun hakynda. Rabiğa beni Kâbul Eslemi diyen bir sahaba Peygamber Aleyhisselam'dan hıtmatına bolupdyr. Täresini getiripdir, howlasyny getiripdir, meswagyny getiripdir. Hıtmat edip elini gawşyryp aýrylmandyr. Hıtmat edip elini gawşyryp aýrylmandyr. Elini gawşyryp aýrylmandyr. Ustad-ı muhteremiň şu bölekde ýa-ni 6 dagyga 19 saniye gurrundan kesip alynan gurrun. Ustad-ı muhteremiň aýdan gurruny siz kulak assaňyz. Hop. Hadisin sabitliginde hiçbir gurrun yok. Hadisi ki arda getirip aýdypdyr. Rabi'a ibn Kâb al-Aslami diýen sahabaň rawaýatynda gurrun yok, sabitliginde gurrun yok. Emma qynantakda hormatly Abdurrahman Nahun, Tegnahun taqdirtana hadisi awal başlana bir yok dady. Diqqat ediň öde yok dady bar edip ödünden bir dady artdyrdy hadisi.
Bir cümleni arttırdı. Bir görün. Ve şu arttırmaklık bilen Hanefi mezhebin tersine fetva verir. Ve üçlenizden hadisin ödünü doğru tercüme eder. Hadisin tercümesinden inşallah üçüncü bölükte inşallah görün eder. Arttıran yeri nere Müslüman doğan? Şiyankı bölük filmdesi gördünüz da Şiyankı Savtida ahırkı bölecek takdir neme diye sahaban adı neme Rabi'a ibn Kâb'ın Aslami neme diye hıtmet edip elini kavuşup ayrılmandır. Gurun ustadı Müslüman doğan hürmetli ustadı muhterem Abdurrahman ahun Tegnahun takdir tana ve senden ve tamam senin şagirdlerinden men bir tagazanma keten şu aydanca gurunu ki hadiste hıtmet edip elini kavuşup ayrılmandır diyen gurunu sen bir de var akim hadisen şunu tafsir Müslüman doğan ve men qata'ana set aytyan ki şeyle bir cümle haytı cümle hıtmet edip elini kavuşup ayrılmandır diyen cümle hiçbir hadiste Müslüman doğan şu rivayette bir hiç ondan gelmektir. Ve hiçbir hadiste de, ve de bu da sene, hiçbir hadiste de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öz sahabaları şun önüne elini kavuşturup da barahim şu forum hıtmet edip de durmaptır Müslüman doğan. O belki Peygamber Aleyhisselam şundan marahim nehyedildi. O zaman şu daydan ustadı muhterem tenin şi hadiste şu cümleni arttırmaklığın biz senin tagaza diyaz şaydan kefin ki hıtmet edip elin kavuşup ayrılmandır diye aytıyordun. Şun ibareti erebihini avul başın bile getirip bir Müslümandı. Şayette bir deysin na hop nemayı bir rivayet hadiste ten şu ayet tercüme ettiyen hadis tercüme ettiyen doğru ödünü olar tercüme eden hak inelekin bir cümle artaya bir kep artaya o şunda neme irat ba deyip sordu ha ve de bir cümlenin artmaklığı bir kepin artmaklığı eğer şol hadisi şol ayeti şol mefhumi şol manayı köşe ibarette va şon çüründürmekten çürüm olsa mın iradı yok emma eğer şu arttırmaklık bilen bir hükmü şer'i evvel olayan olsa ya başka bir cedid bir zat bir hüküm verip de şeriatın tersine bir talim şonun adamla düşünen olsa hem Müslüman doğan şu bir ulaqamır günah kaçırır. O zaman şu daydan Ustad muhterem Abdurrahman ahun Tegnahun tana Tenşi aytyan kebin hıtmet edip elin kavuşup ayrılmanlar demekligin Müslüman doğan Hanefi mezhebin ulemalarının beren fetvasına ters. Neme terson? Ters de başka bir insanın önüne namaz okuyonda namazı duruşuna elin kavuşup duruyorsun hakim. Şu turatında baştaki Müslüman doğanın her kim olsun önüne padişah olsun, vezir olsun, şehrdar olsun, bağışlar olsun, takdir olsun, ahum olsun, enem olsun, atam olsun her kimin önüne namazı duruşuna elin kavuşup durmaklık Müslüman doğan şi essen bir doğrudahtır yani. Hürmetli takdir şu rivayet hadisi şu da bolmani yok bola yine şunu arttırıp barahim Hanefi mezhebin ulemalarının tersine ödenir fetva verdi. O da ne dedi? Şu sahaba Peygamber Aleyhisselam yanına hıtmet edip elin kavuşup ayrılmandır diye. Halbuki elin kavuşup durmaklık aynı namazda dursun ya baştaki bir Müslümanlığın onu her bir derecede olsun şu Müslümanlığın bir günah kaçır. Bu görün nerede getirir? Yani Hanefi mezhebin ulemalarından ben de okuyup vereyim. Ustad muhterem ten Hanefi mezhebde de bolor diyen biz de bolor diye. Ama men Hanefi mezhebin kitaplarından senin şu aytyan keplerin yanlışlarını men inşallah yakan aydıp bereyin. O inşallah biz sizden cevap isteyat. O bu cevabı da yanında aytdı mı? Oturun yerinizden siz de burada oklak koyarım fazay mecaziye. Gelin inşallah otur söyleyin. Milletçi dögane giyden çıktın. Millete biz bir çare ettik bi. O sen o tadın bir yamalıyatın. Bu tadın biz sen yanından yapışıqlı. Sen beydiyatın şey diyar deyip. Koy millet bir yegane gitsin. Ağa bizim ayıp barayandan na hak değil mi? Biz yanlış değil mi? Ağa biz tövbe etmeyen teyar. Koy ulu ilvalahim sizin ayıp hak batısının yine tutsun. Biz adam işlemeyen de Müslüman doğum. İnalekem tefsir mariful Kur'an ne diye? Avval cildinde 237. sayfasında Farsi tercümesinde kimenin ustadı muhteremim Mevlana Mehmet Yusuf rahmetullahi aleyh Hüseyin Bor şunu tercüme edirdi. Kitap asliyetinden kiminki Mufti Muhammed Şefii Osmani rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebin ulaqam muftilerinin biri Pakistan'da dünyadan geçen adam onun oğlu Şuvat Mufti Taqi hafizahullah Darul Karachi marahim ulaqam marahim başlıklarının biri Cedde'de de marahim kullu ummet İslam'ın oturuşan yerinin marahim şotada naib reisi şice bir dereceli adam marahim oğlu atatıdaşı şöyle tefsirini yazıp koyuptur. Mufti Taqi diyen adam bir şahsiyeti ki Türk meselede tamam şunu ilmi taydan kabul ettiler. Şun diyedehinin yalan kitabı. Ne mi diye? 237. sayfa Mariful Kur'an avval cildinde İmam Cessas rahmetullahi aleyh Ahkamul Kur'an'a şey rivayet ediyor. O da ödüne fetva veren hak.
o da Hanefi mezhebin aydan keplerine dayanıptır. Aslında Hanefi mezhep olacak olan, sen Kur'an'ın hadisten istimada şahsi edip barahim, be hiç onvan ten bana fetva vermekte hakkın yok. Ta da mani ki ijtihadı fil mezhebi barahim sen yetmedin. Onda ştada bir gurun ağraptır ki geçen şeriatlarda ol Yusuf Aleyhisselam'ın vaktında, geçen peygamberlerin vaktlarında baştaki adamlara secde etmeklik, o şoňa meňzeş barahynda adet etmeklik, olan şeriatına bağmışlık. Emma bir şeriatta o zatlar mensuh boldy, onlara salam koydular, assalamu aleyküm salamlaşmak koydular, elleşmeklik koydular ve ruku ve secde, başta adamlara ruku etmeklik, başta adamlara secde etmeklik ve destbeste behiyete namaz İsa'dan nazaiz mi başladı. Başta adamların önüne ruku etmeklik de orada, secde etmeklik hem doğru değil, ve baştaki adamların önüne destbeste elin danıp behiyete namazda dursun yarı durmaklık, şimdi hem Müslüman doğun, şimdi nazaiz deyiptir. İnalekim takdir. Sen inalekim şu Türk meselelerini alın, şu edilip duran iş. Sen hadis rivayette yok da bar edip, hıtmet edip, elin kavuşturup ayrılmanlar diye diyorsun. Sen yani şidada öde yandan ödün, cevaz verip barahim, fetva verip duran adam. O da Hanefi mezhebinin aydan ulmanı ters. Şemşir Borran, Mevlana Muhammed Ömer Serbazi rahmetullahi aleyhin Şemşir Borran'la 190. sefesinde tecavüzler, tazim deyip sada bir gurrun getiriptir ki İsa Aleyhisselam'ın kavmi ona muhabbet edip barışına, ullap barışına, tilap barışına nihayeten dinden çıktılar diye. Yahudiler de diye, şu barım Uzeyr Aleyhisselam tilap barışlarına, onlar dinden çıktılar diye. Azin sebep şu taydan ki Peygamberimizin ağlaptır ki geçen ümmetler öz ulemalarını tilak edip hürmet edip barışına şirke müptela olupdurlar, küfre müptela olupdurlar, dinden çıkıpdurlar. Şu taydan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem az setayiş hot ödün övülmeklerinden ya ta'zime ziyat ya beter tilak etmeklikten mirenciden Peygamberimizin kavurmayamıştık. Hiç ferdina destbeste İstadi cele hot emi güzaştın. Peygamber Kudasam hiçbir adamı öde önüne elin kavuşturup durmaklığı hiç yaptı koymurdu diye Müslüman doğun. Fetava Hindiye de geliyor. El-inhinâu lis-sultan ev li gayrihi. Başka bir adamın yanına baranda tenşon var şeyde engilmeklik. Şu ruku halatında şu padişah olsun ya padişahdan gayrı her kim olsun şu mekruh deyip durur. Öyle mi deyip? Şu mecusilere adam mendeş etiyadi. Mecusi cemaata insan Müslüman nemet diye mendeş etiyadi deyip durur Müslüman doğun. O zaman şu daydan vakti engilmeklik doğru da o da başka bir adamın evine ne yaparım elin kavuşturup durmaklık bari hem doğru var Müslüman doğun. Bu bir istimati mesele. Şemşir Borran'la yine 192. seferinde getirtir. Ne mi deyiptir? Şah Veliyullah Dehlevi rahmetullahi aleyhi getiriyor. Hüccetullah'ın balığı şey deyiptir diye ki Acamlar, Araplardan gayri cemaatler vakti ki padişahların zatının evlerine durarlarına diye ellerine kavuşup duruyorlar diye. Ve in az-ziyade bir işen der tazim bud hatta ki garibi şirk bud lihaza azim men fermudun. Şu taydan şeriatta diye başka bir adamın evine elin kavuşup durmaklıkta ne ettirler? Men ediptir diye Şah Veliyullah Dehlevi, Muhaddis Dehlevi rahmetullahi aleyhi ehli sünnette, Hanefi mezhepte murad kabul adam, evvelin şahsi ki Kur'an'ı Farsça tercüme eden adam şu. Bizim orada aramızda şu an tercümesi yok da Bağdat yani. Şemşir Borran'ı yine 192. seferine getiriptir. Mevlana Muhammed Ömer rahmetullahi aleyhi beray istikbal-i akaber istaden cevaz daret. Başka adamların önüne var akimten tilo hürmet direkli göğün alıp var dik durmaklığına icada var. Amma destbeste istaden revanis. Başka adamların önüne şeyle elin kavuşup durmaklık namaz dursun yalak Müslüman doğumun icadı yok deyiptir. Haşet Tehavi alel merakide geliyor. Et-tehiyyetu bir ruku. Başka adamlara salam verende. Şeyle ruku etmeklik. Ondan sonra ve istirha'ir ras başına emeklik salam verende. Esselamu aleyküm deyip başına emeklik mekruheten li kulli ahadi mutlakan. Şuna günahkarçılık deyiptir Müslüman doğun. Sen salam verende başın kimin yardın? Başın dini Hudayan bari. Vakti ki başına emeklik keden Hudayda Taala'nın evine namazda başın enip duruyardın, daşta ören ödemelle, secdetcek yerin ödep, başın enip duruyardın. Şu başın emeklik salam verende, ona doğru olmayan olsa, ne yaparım namaz halatında dursun yalak, elin kavuşup durmaklık, başka bir insanın evine doğru olup bir Müslüman doğru. Ondan sonra yani İslahi Hutubat'ta var, 18. cildinde, 116. sefer, 110. seferinde Mufti Muhammed Taqi Osmani hafizahullah o da şuna hakkında fetva verdi. Ne mi diye? Dostun kesamene hat ban ter karahona başka adamların evine elin bağlap dik durmaklık deyiptir. Hadis mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irşad fermaya. Bir hadise Peygamber sallallahu aytti diye ki koy esa tariqa cismi
ek adem yahuttu beytahva şeyle bir teriki ki başka bir adam öyle oturanmasın. Or dostluk uske age başka bir adamlar şoňa ona hat band huy ilm bağlap kare ho o dik dursun. İşte Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem ne mene fermaya. Peygamber Huda sallam şundan men etti diye. Şu Peygamber Huda sallamın aytýan kefi beren desturi, beren talimatyny musulmandygyň biziň aramyzda ýoň bolan zat gynantakda halaf-ı şeriat yani. Ha diye bir zat dipdir mufti Taqiýa Bezoğlu dipdir. Bu dipdir o da bular geçen paşalardan galanda dipdir. Başga bir adam öwüne elin bağlattırmaklyk. Ýöne dipdir tik he dipdir gawlat Allah kenik bennonke ta'zim bot açça bat edi. Başka adamlar qawa Hudaý taala qawbenler var ya, solahalar var ya, ulamalar var ya, meşayihler var ya. Şundan Hudaý adamlar siýlik etmeklik, hormat etmeklik bu bir qawlat kim? Allah'ın welisidir, Allah'ın salih bendesidir. Emma diye siýlik diye, siýlik hattynda bolmaly diye. Lekin ta'zim ki hatta kodi. Siýlik diye faqat siýlik hattynda bolmaly. Sen öwünden gal, köşün beýlek öwürip ber, eline suwaqyt, egin maşyna elip ber, köýnüň emene kömekleş. Şoňa meňdeş, haýdy bir zat şeriatlara bag bolsun, sen şoňa kömekleş. Emma ibadet şeklinde duruşun ýalak, başga bir adamga öňünde durmaklyk musulmandygyň şunu men ýalňyş ýani. Şu taýdan ustad muhterem Hacı Abdurrahman ahun tegnahun tatir tana senin şu aydan gurrun şu rivayetden keten ol sahaba Rabi'atın kemle As-Sami dip hıtmet edip elin kavuşup ayrılmapdır diýmekligim awwal başynda musulmandygyň rivayetde ýok dadi ten rivayetde bar ahim baýalyk edip muny getip rivayetde dini talyň. İkilenjenne Hanefi mezhebiň ulamalarının aydan kefine we beren fetwasyna tenin şu aydan gurrun ters. Üçlenjenne biziň türkmenliň arasynda Bagdatda şu Bagdatda hem malahim ýok. Bagdady şeriatda tersligini aýtmajak, muňsynyň malahim ýok dady ortaň öz ýandan özüň getirip munyň senin fetwa bermekdiň belki Hanefi mezhebi muhakkiklarynyň aýtşyna göre şidat günahkarçylyk musulmandygyň şu halaf sünnet, halaf şeriatda ten aýtmany ýok girden bir Bagdadyň kişi bolup öz ýandan malahim getirmekdiň musulmandygyň ten munyň malahim gaty bir ýalňyş. O ýene-de şiýalňyşlar bilen ýene Hanefi mezhepde bolur. Ha, Maturidi etiqad bu da bolur. Siz Hanefi mezhepdemi? Ha, taqdir biz Hanefi mezhepbiz. Hanefi mezhepde boljak bu da başga zat gerek ya. Biz de din diýany tegedakda İmam Azam rahmetullahi aleyh mezhebiň ýerine düşüp biz barahim dogry jennete girsek biz şunu aňarda armanymyz ýok. Biz şu ýoldan gitsek barahim biz hiç wagtda musulmandygyň biziň barahim gumrahyna çekilmejegimiz men antiş aýtýan wallahi billahi tallahi hidayete gerekda Hanefi mezhebiň ulamalarynyň tertibi barahim bir de kafi bir de başga zat gerek. Emma ustad muhterem senin şun hakkında aydan gurrun. Ve o da men aýtjak gurrunlanma. Ve sen inçemil 40-50 ýyl bäri senin berip beren fetwalanma. Men hatta kitap berdim sen hakkında muhterem tawsir. Men şu kitabym bar Mesail-i Muhimme Etiqad ve Fiqh Az-Zidgah Ehli Sünnet. Şu kitabı on son bir alp kitap. Getir kitabı bermek. Adamlar kökede şimdi hem kitap yazarlar men. İnalekem. Şu kitap şu 514 sefer musulmandygyň. Şu kitabı men yazdım, iki cemaatyň öňüne yazdım şunu. Bir mantagada mezhep ýok diýip bererler ba, mezhep gerek diýip bererler ba, mezhebi nämetçek diýip bererler ba, mezhebiň alyny fetwa berip bererler ba. Ki olara biz gayri mukallef diýer, öýlerini öýýänden selefi diýhede, olara selefi diýmek haýgatynda. Şu kitabyň 150'si şolaň hakynda ýazgly. Emma şu kitabyň 150'si ustad muhterem Hacı Abdurrahman ahun tegnahun taýir tanaň hakynda ýazylan kitap şi. Men adyny tutdum taýyryň. İçinde bir işaret ettim falan kitapta falan şeyler. Men siýle hormatyn ma raýat edýän diýip barahym. Men barahym bir ihtiramy bolmasyn, tässübe sebäp bolmasyn diýip men ustadyň adyny tutmadym. Emma şu ustad muhterem Şeytan Wahhabi, Beysen Wahhabi, Beysen Wahhabi, Şeytan Wahhabi diýip duranda men tahqiq etdim. We men şunu teýja etdim ki tagsiryň ustad muhterem Hacı Abdurrahman ahun tegnahun tagsiryň aýtýan kebiniň 100-90 mäsi Hanefi mezhebi. Teşi Wahhabiýetiň alamaty fanyany atlan muhterem taqdir. Bilen Wahhabiýetden bidar, bilen Wahhabiýetden mubarizat beren adam men eden işim Hudaý üçin etdim. Zolda öwlap açyk golturmak, men kümüşdefe diýe kebir ýolma, ýekece bir ýolma taýfadan başladyr öýba. Başga bir badide men tapman getýän kimleni. Men başga şady ýolma balyň bilemek. Şu ulil kümüşdefeň içinde men ýeke ýolma bola men bir hüjre çağırdylar. O şu hüjrede Hanefi mezhebi bolmadyk derekdi. Hanefi mezhebi onamanakyn ýördülmedik derekdi. O şoň menes bolalyk derekdi. Menim ulu hanşa moýguýaty bir de mezhebe durjak gurbalyk şu tan epperqet musulmandyň. Näze moýguýaty madem men ýokam şadady. Näme üçin? Bilim hak üçin etdik. Ustad muhterem tenin de şi ýürek ýandyryp jan ýandyrýan zatlaň Wahhabi, sen Wahhabi diýen zatlaň bilim söýemde. Emma senin aýtýan zatlaň
ve senin şagirtden aýtýanlar. Nälekem dünýäňde men imanym var ýolma harýandan. O ustady muhterem sen şagirtden malahym şotady ba, o belengun ýygyna, biziň oglanlamyň ýygynyň, biziň jamaatlamyň ýygynyň agdyndan gelen kefaýetdi. O teketdi ki, şygadar bir elmiýeti ýetipdirsiňiz, şygadar bir ýagyny ýetipdirsiňiz, şu borum öz alyp barýan tertip anamyňyz bar dämi? Siz näme oturşmadan gorkýarsyňyz? Siz näme çekilýärsiňiz? Size gör, waganda hak gerekmi? Millete hak gerek. Milletimiz biçaredir ki bolup berşimiz bilen. Gel oturşaýyn takdir. Açylşaýly şu görüňler. Biziň bu bolup barýan tertipmi musulmandygyň, bu hiç hatda musulman türkmen sarany agdy birligi etmeýär we belki türkmen sara günmegin çaşar gedär biziň bu etýän tertipimiz. Bizde çäremiz ýok. Bizde ne member var, ne jymga var, ne jemaat var. Bizde hiç hat ýok. Bizde şu ilahına barahym suratynda yol yankınaymy diýäň adyna. Ýagynda galan goýun ýalak bolup, garaz biläşi binamanyň ýerinde bi hejaplyň ýerinde şuňa mezga din diýanaty bar ahym, ýygyny rawas berjek. Emma member siziň ýeriniňizde, jymga siziň ýeriniňizde, jamaat siziň ýeriniňizde, resane siziň ýeriniňizde, siziň ýerininden halan kebin aýtmaly, halan töhmetini gurmaly, halan aýtjak kebin aýtmaly, bir de öýden çykmaly ýalak etmeli, bir de hamşady ketmejek oturmaly, taqdir. Eger şey diýip ýaşamak bolsa, ölmeklik şundan beter menatip gawrak. Eger sen aýtýan jamaatyň biz bolsak, mezhep satan biz bolsak, din satan biz bolsak, bilmeýän ejnebileriň hammal biz bolsak, mozdur biz bolsak, şoňa mene şöyle ejnebileriň adakym diken adam biz boljak. Biz bolmaly bolsak musulmandygyň, onu biziň aýtýan adamlaryň biz musulman nämeýär? Şo taýdan biz senden tagazamyçy, senden we seniň şagirtleriňden ki şu kadar poşty mikrofon malahymsyz gygyryp millete görünmeýärsiňiz. Gelin gaýratyňyz bolsa gelin oturşyň biz bilen. Oturşun bir fezai hususida oturşaylı. Millet düşünýär, millet düşünmesinde, millet aňsyzda, millet nafahimde, millet nadanne, millet oturuşlarına bilýär kimin dogrulygyny, kimin agyrlygyny. Başdan kimin marakymy egirligini. Şo taýda muhterem ustad, inşallah men öwdede başdaki bölekde aýtjak görünem bar. Hanefi mezhebiň mebnasy bilen men ustady muhterem ödünden we şagirtlerine men jogap etdiýän we jogabynda barha öwrlap aýtýan ýamaşdan fezai mejazida bu beýle boldy, bir şeyle boldy diýip bar ýamaşdan zat ýaýratmaň. Aýtýan kimin hakmy, alyp barýan ýolun dogrymy, birinki batyl bolýarsyňmy, gelersiňiz, oturşarsyňyz, we şu gurun açylşarsyňyz inşallah taala. Bize adamlar açylşmasak da millete şu gurun inşallah açylşar. Ýogsam siziň gorkaklygyňyz, siziň malahyn deliliňiz ýoklugy, siziň malahyn şoň aňyrna barahym bir reşo bolýadyň ýoklugy delil. Oturan ýerinde malahym her kim atjak bolsa, onda niýe haýygat belli bolmasyn mandygyň. Ýatan ýerden ýöne biziň bu delilimiz, biziň o delilimiz awalky münazarada şformalda. Şurada öýdýänden delil barmy hadiyede öýdýärler. Size şu gün şeyle bolgullar. Size şu gün öýdýäňler delil barmy hadiyatsyňyz? Hanefi mezhebe görä mi hadiyatsyňyz öýdüňizde? Siz inşallah gelin we Hanefi mezhebe görä diňidi, ýa Hanefi mezhebe görä dädiňidi inşallah ta şogurunda belli bolar. Şaýat de bir ýalňyşam bolarly, ihtimal bardy, bir ýalňyşam bolarly, bir mäsumada. Ýöne inşallah taala bir qyýqçykdan, bir fezai mezadida şuruk edip, ahutda gurrun berip, bene burda edip bu zatlardan taqdir mantaga çöre çykmar. Hakykatyň ýerinde bolsaň taqdir. Şagirtden hakykatyň ýerinde bolsa, bu bir milletiň zihnini harap etmesin. Gelsin inşallah otursunlar. Her ýerde, her mekanike hususy bolsun. Durbin bilen şu suratynda gawadyp bir oturşaýly, inşallah tabi teýär millet düşünýär kimin haklygyny, na haklygyny.